Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäde salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 249. bölümüne hoş geldiňiz. Dostlar, orada aýynyň başlanyny şu gün göni bir hepde boldy. Doga dilekleriniz, sadakalaryňyz kabul bolsun. Inniki tema biz 97.500'e yakınlaştık. Azıcık pasif variat. Gelin azıcık tijeneliň. 100.000'e gatar galy. Hemme zat bizim aktivligimize bagly. Aktivnice bolalım. Dostlar, SC grupasyndaky toýludan täzelik köp soradyňyz. Bu bölümde SC'den täzelik bardyr. Klip täzeliklerine başlayas Nazir Habib bilen Nirde. Bu klip senariyali içkin bir klip bolupdyr. Howlu vurdum sen yanına barmağa, yanına varıp seni söyleyen dimene, gecelerine yatmandan. Ayday özüň täze klip hödürläpdir. SMS. Kanyonda bilgeşin gurulacak gel. Ovadan gurlap yalanam sızıcak gel. Может beni senenem hasrettir söyleyecek gel. Yöneminde sen bakan başka bir gözecek gel. Söylen ol deyip gip berýämişim joraňym. Inni Elias Farhat Öraýewiň klibine. Ovadan keşfi. Klip şadiyan komediýa bolupdyr. Ovadan keşfi, teredin aşığıma. Söýmejek näde, koca şeyle bana. Ovadan keşfi, teredin aşığıma. Inniki täzeci klip Kuwat Dönmezov'dan menden allylar. Seni menden allylar, çakmada da sallalar meni. Seni ikimizi ayrıladılar. Eldar Ahmedov Cemile bilen täze klip hödürläpdir. Yeketägim. Yeketägim sen benim, ümmetim ki bu yüreğimin. Arzularımda sen, umidlarımda sen. Bir ömür boyu seni söylerim. Oğul Vivi Riyimova rock stiline yakın täze aýdym hödürläpdir. Nurana. Bahana böyle kaldım yanına. Baksana harbi gözlerim bana. Evlenirde her şeyden Nurana, Nurana, Nurana. Täzeliklerimize dowam. Ağamran Şart Fit Era 89 diýme ýok. Men New York, sen Paris, häsiýetler bize berýär iş. Bile geçiren günlerimiz bizim gözlerimizden bilýetmez hiç. Hayatal joğa günleri, yatlamalar dolarsın men. Doýgu senin bu kalbimde, sen adyny goýmalymy. Dostlar, sizin dikkatinize Mekan MB'den täze klip hödürläýin. Sallan sün. Bu klibiň öz bolşuja vibe var. Dağhanada sağ, sen sağ, sen tutuşmaya sağ, sen sağ, sen dağhanada sağ, sen sağ, sen. Yine bir klip täzeligi Batyr Hoşturdyýewden Döne Döne. Bu aşık yüreğim deli divana. Döne döne döneyim vakara gözümden. Oğlum deli divana senin özündün. Döne döne döneyim vakara gözümden. Inni Elias halkaýdym taýmy Hajiýat Mamedowdan bir näçe halkaýdym. Bayhatın gece uğlama, bayhatın gece uğlama. Dostlar, gelin inni geçen hepde Guganyň soragyny ilkinji bolup kim bildi we täze soragy näme? Gelin görelim. Hemmäňize assalamu alaykum mediatymy, hemmäňiziň oradalaryňyz kabul bolsun. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Ayhançyk 77 diýen agzamyz bilme başardy. Ayhançyk bayramy üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze soragy ünsüje diňleýär, dostlar, sorag şeýle. Sagatda bir sapar.
sekundda bir sapar, minutda asla görüp bilmejek zadymyz näme? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 50 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük. Enfo şarjına başlayat Azat Dönmezov'nin Gitmeyin. Gitmey çıkayın diydim Seyretkene iydim Aşık oğlun otları yan yan Çağırsana yanına Derman olay canına Dostlar, eski grupası yadıňyza düşýärmi? Şo tapordaky toýly yeni täzeden rap okumany başlady. Hemra Recep bilen täze aydymy Leyla. Sizi otdun ýerde skarına düşen wagtyna näye kelip bize düşman. Büyükleyen gelsen yana Eline elim koymağa Doyduroyun çın sevimi Enpoş täzeligimizde soňky Şahsot Gulmuradowdan Dildar. Yar yolların azar Kalbim sana zar Boğlum intizar YouTube täzeliklerinde betbeli Orsor Türkmen Raven dinletýär we pikirlerini soraýar. Orsor Türkmen Raven dinleýär. Hemmeňize salam. Alzheimer keseli bilen keseli bolan dersiňiz men betbeli. Şu wagt men Soçyda we bu bolsa yurtlaryň bilen aýdymlaryna ýaksas. Inni Elias ingo şajyklarymyzyň biri könülleri ýatlaşajagyna Zöhre Gurtniyazowa inanman söýgä. Bağıtladım men Yar senin verilen Süydüm yürekten Kara gözlerim Dönün ezizim Sen süygüyünden Bir vefa olan Git gözümden Yalan deme yaktın beni Kaygı gamda uydun beni Anama söyle Yine bir könülleri ýatlaly Ýazberdi Mahmudow. Inni Elias sizin gowaryan şagajyklaryňyzyň biri tesirleri okar şagajagyna ilkinji tesir ýazyp bayrak azanan dostumuz kim? Yine bir tesirimiz Ihlas Bro. Altynny aýtjakmaýdym, inniki gepleşikde aýdyp geçäý. Inta pikirlenip bolmadym. Göreli hali belki çıkarım, belki çıkmadım. Yine bir tesirimiz Erkin Kakajanow. Salam altyn işiňize üstünlük kabul bolsun oradalaryňyz Allahan. Altyn şular ýaly gepleşikleri daşary ýurtlarda alyp barmak Huda ýetirsin inşallah. Sag bolun, köp ýagşy niýetiňiz üçin nesip bolsa daşary ýurtlarda da türkmen dilimizde alyp bararys. Inniki tesirimiz Ogul Bagat. Bu görkeden bar klipler gaty gowarypdyr. Hemmesi gowaýdym çykarypdyrlar. Seslerine saglyk. Mydamy şunýaly gowaýdymlar köp çykyp dursun. Mydamy aýdym çykarmak sizden, dinlemek de bizden. Aw aýdyşyňyz ýaly aýdymçylarymyzyň sesi belentden belent ýanglansyn. Biz hem size hödürläp duraly. Siz hem bize şunýaly gowja tesirleri ýazyp durun. Inni Elias soňky tesirimize Merdan Kurbanow. Altyn saç altynyň gowum ýagdaýlaryňyz işleriňize üstünlük. Azerbaýjandan türkmen ilime salam ýollaýan. Size de diňe üstünlük. Ýagdaýlarymyz gowy, siziň ýagdaýlaryňyz gowy. Azerbaýjana da ullakan salam ýollaýar. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahyryna gelýäs. Bu bölüme like goýmadyklar galmasyn. Onda näme inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Başladık. Hani ellerin çarp. Planına 97.500 yani 2.500 adam etini kolyamı. Adam derken yetip bolyam. Bular bir hepdecik meni görmeselerim yetýärler. Näme diýin? Kapat dedi. Yap dedi. Näme bolýar? Bular bu şey dip yapýanlar. Sen hem sesin geliyor, ben dinle nauşum, ses ne yapıyorsun?
sen kellen yarık gelen sesim var mı dedim. Elinden arkaya veriyorlar. Ha? Aha. Şu doğru şon yer olanı. Şon için şey dip gelin. Men dikçe doğurmay. Bilim ağır ya. Seriously? Mekanem biriden çıktı. Sarlan tün. Haydi madem haydi bilem o gülküyüm tutuyor. Saçma olmayı huş. Joe. Instagram'da burada da geldim ama. Inni geliyor halkaydım atma tayma. Atma deyip yaptır tayma diyecek ol. Alat dönmezsin. Mehirlen çıkaranaydım. Yaman gördüm da. Ha? Eşitmersin sen bölmen. Altıda yatsan hiç de eşitip bölünük. Vaktinde yatıp vaktinde oturmalı. Ooo kimler geliyor kimler? Şahsat Gulmuradov'dan. Dildar. Moşni, soçni, vastoçni. Familiyadaşım. Canım benim. YouTube dediklerinde. Ooo ne bu? Bu bölüm çok da üyüt köşe adamlar var lan. Bet belli. Ruslar, Türkmen rap dinleyer. Rap değil, rap. Ne zaryat ki otursun ayağıma geç. İnni geliyor sizi... Dur, stoy. İnni geliyor sizin... Ben tekneye vurulacağım. Ne bakayım ben aydım diye. Ne böyle kellen stena vursana? Ruslan ne böyle sana? Vapşe vurlun gay? Aydım aytacak. Öyle fit et çıkaracak. Birinci aydımım. Yaşıl. Ben sana aşık diye otururdu. Şimdi o kapı yana ya sana var diyecek zaten yadımdan çık ya.